Salam dostlar, Foodstudio kanalımıza hoş geldiniz. Teşekkür görecek videomuzda değerli vapayan çıktı. Diyen Valentino bayramına ne soğuk isen ammalya. Ne vapayan un blok ekranına görüşünüz ya Play Market'te bazı dostlar Play Market'ten alıp bilersiniz. Vapayan un blok tip yazıyorsunuz. Un blok Super Unlimited Proxy'ni aşağıda. Ne görüşünüz ya aşağıraktadır. Ne dostlar? Adım ben aşağıda bellak geçerim. Alyanız. Vapayan un blok açılışlar yalara. Nämenki işläpdir. Özüňiz şeýdi sazlaýan, Londonna 287 megabit sekund işläp duranlar. Nämen kimden bol işlemeýär. Olar mene Londonna işleýär dostlar. Londonna oýas, stop disconnected etýäs. Barlak görelim. Ana dostlar işledi görüşüňiz ýalar. Näder? Çykyp görelim. YouTube'a girelim, ne görüşüňiz ýalar, YouTube açylýar. Käbir intran koduny goýýar. Käbir goýýan kanala bilýär, intran koduny goýýar. YouTube açan ogul. Ýa men diýjek bolýan düşünýär. YouTube açyp dur. Nanmaýanlar üçin YouTube açybam görkezýän diýen dostlar. Ina görkezip dur. Dostlar, käbir kanallar intran koduny goýýar, intro açanok. Ýa intro işläp dur ol, mesele däl ol. YouTube'a girin, näçe ýaly gapdy videolar, bizler açylýar bol, video giren, video açylan. Ol video görkezän oga, video açylyşyny görkezän oga. Ýa-ni düşündirip bilýän bolýan, köp kişi düşünen nokta görýän intran kody işlän oken zat. Aýony o kanalda, men kanalda, gelin zat diýär. Olar ýok dostlar, näçe wapan şu işleýär gowy. Siz näme bilersiňiz dostlar? Dostlar, näme videomu görüňiz üçin hoşlap bolun. Nä işleýän wapan blog, ondan näme hoşlap bolun.